McDonald's bu dünya ve Amerikan kampanyalarının biridir. Ol ilkinci olup 1940-njy ýylda John Richard Mars McDonald tarapyndan Kaliforniýanyň San Bernardino diýen şäherine kiçirak restoran öpmüne döräpdir. Doganlar başgaça Dick we Mark McDonald diýip tanylýandyr. Doganlaryň asly Irlandiýaly bolup, olar 1920-nji ýylda Kaliforniýa göçüp barýarlar we 20 ýyl soňra bolsa bu işe başlaýarlar. 1948-nji ýylda Doganlar McDonald's 3 ay ýaly ýapyp, 3 ay soňra täze 9 tane önümler bilen çıýarlar. Ol önümlerden 3-de hasıl meşhurlyk kazanýarlar. Olar kola, fransuz fry, hamburger. Şular hasıl öndürüp başlaýarlar. McDonald's'ın dünýä ýüzüne ýaýramanyň esas sebäplerlerinden biri Ray Kroc'dur. Esas ideýany tapan Doganlar bolsa-da, kampaniýany ýola salan Ray Kroc'dur. Bu kampaniýanyň Ray Kroc'la näme ara baglanşygy bar diýen soralar kelleňize gelen bolmagy mümkin. Onda soramyda şeýle jogap berelim. Ray Kroc ikinji jahan uruşundan soň multimediýa gurany satyp başlaýar. Şol wagtlardan Richard we Mark McDonald'lar özlerini işlerini çatlandyrmak üçin Ray Kroc'dan 8 tane multimediýa saraýarlar. Haçany 1954-nji ýylda Ray Kroc sarıdýaltanda bu açylan kiçik restoranyň näme geleceğini bardygyny görýär. Bu şeýlelikde Ray Kroc Doganlarla alalaşyp 1955-nji ýylyň 5-nji aprelinde Kaliforniýanyň Illinois şäherinde McDonald's muşakançasyna gitýär. Onuň işleri şowuna bolýar. Eýýär 1960-njy ýyly içinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda McDonald's'ın 200 tane şakançyk görýär. We şo ýyldan Ray Kroc bu kampaniýany döwlet adyna alýar. Doganlar ony $2 milyon satýarlar. Şeýlelikde Ray Kroc McDonald's'ın doleýysy bolýar. McDonald's'ın ştat kwartirasy Illinois'yň Oak Brook diýen ýerine ýerleşýär. 1967-nji ýylda Ray Kroc McDonald's'ın hamburger mesledini açýar. Angliýanyň şadynanynda McDonald's'ın şakançaky bardyr. Ol Buckingham köşküniň ýanynda ýerleşýändir. McDonald's'da her sekundda 70 tane hamburger satylýandyr. Dünya ýurtlarynyň 196-syndan 119 tanesinde McDonald's bardyr. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşynda dünya ýüzünde iň ulu McDonald's Ýaponiýada ýerleşýändir. We şol wagtda kimin kiçikdi. Iň kiçik gen meýdany 492 kvadrat metredendir. Dünya ýüzünde diňe McDonald's'ın logosynyň ak görnüşi diňe Paris'de bardyr. Şeýlelikde McDonald's baradaky maglumatlarymyz şulardan ibaret. Dinleýän üçin köp sag bolun.